Masada Germaniya Federativ Respublikasynyň, Türkiýeden, Russiýa Federasyasyndan, Belarusdan we Azerbaýjandan professor Lukmanlar we ýurdumyň degişli hünärmenleri Murat Garry ifadanyňky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň professor molimler gatnaşdylar. Daşary ýurtly hünärmenler yerli lukmanlarymyz bilen bilelikde näsalara maslahatlar berdiler. Lukmanlar bilelikde howply täze döremelerde beden agzasynyň işçiligini gorayan hirurgiki bejerişi ýerine ýetirdiler. Maslahatyň dowamyna Gahrman Arkadamyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikler adly kitabyna beýan edilýän fitoterapiýanyň ýokunç däl kesirlerini öňüne almakda we utgoşukly bejergilerde derman serişleriniň ziýanly täsirini azaltmakda ähmiýetligini ünçekilli. Maslahatyň çäklerini daşary ýurtly lukman professorlary maslahada işiň atlaşmak bilen düýüp tutulan gurulşygy dowam edýän onkologiýa uğurly saglyk oruçdarlaryny gödüňde tutulýan haf döwrüwa bejeriş we anyklaýyş işleri aral maslahatlaşmak üçin söhbetdeş boldular we tejribe paýlaşdylar. Men München şäherinden hirurg doktor Fritz Spelsberg. Türkmen-German hyzmatdaşlygy eýäm 20 ýyldan gowrak wagt dowam edýär. Şonuň netijesinde iki tarapdan hyzmatdaşlyk giňýär we barha kämilleşýär. Türkmen lukmalary bilen Germaniya Federativ Respublikasynyň ady belli klinikalaryň lukmalarynyň arasynda bolsa tejribe alşmaklyk däwe urly. Hyzmatdaşlyk Türkmen-German forumy görnüşine dowam etdirilýär. Türkmen halkynyň milli lideriniň başlanýyjy bilen ýola goýulan. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň özgertmeleri netijesinde dowam etdirilýän bu halkara hyzmatdaşlyk häzirki döwürde hem öz miwetini berýär. Tevavi lukmançylyk amalyna täze anyklaýyş we bejeriş usullary ornaşdyrylýar. Merkezlerde iň öňde barjy täze tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy saglyk goraşda ýokary hilli gazanmaga ýardam berýär. Şeýle maslahatlaryň geçirilmegine döredilýän mümkinçiligi üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine sag bolsun aýdýaryn. Men Germaniýanyň München şäher hassahanasynyň lukmany Susanna Spelsberg. Men Türkmenistanyň, hususan Aşgabat şäherine eýäm ençimigidek iş saparyna bolýan. Lukmançylyk almanyna esasy ugur, eneliň we çağalyň saglygyny goramaklyga gönükdirilmek bilen bu ugur döwletiň esasy üns merkezinde durýar. Elbetde Türkmenistanyna sagdyn ene, sagdyn çağa, sagdyn geljek adly milli strategiýanyň çäklerini ulgamlaýyn we ýygydarly tapgyrlaýyn işler amala aşyrýar. Esasy Beläsim gelýän zatlaryň biri Türkmenistany himayata mätäç bolan çağalary uly üns berýär. Gurbanyňly Berdimuhammedow adyna howunarlyga mätäç çağalary himayat bermek boýunça haýyr sakabat gaznasynyň serişdeleriniň hasabyna bir näçe çaşyrymly hirurgiki bejeriş amallary ýerli hünärmenler tarapyndan üstünlikle amala aşyrýar. Elbetde bu bejerişlerden soň dekeldiş bejergiler hem dowam etdirilýär. Arkadaş şäherine de hereket edýän halkara derejeli merkezlerini öz kärini ussat hünärmenler hem zähmet çekýär. Elbette bu merkezlerde de dikeldiş bejergileri ýokary derejede amala aşyrýar. Biz lukmanlara tejribe alşmaga döredilýän ajaýyp mümkinçilikler üçin Türkmenistanyň hormatly Gahrman prezidentine hemde Türkmen halkynyň milli liderine sag bolsun aýdýan we ýeşirni üstünlikleri arzu edýän. Sag bolun.